Ýüregiň böküp dur, dünýä sygaňok. Sähel zada gülen 18 ýaşym. Şu uly dünýä bir garaýşa degenok, wah özgesi ýalan 18 ýaşym. Duýmandyryn neneň-niçik geçenin, toýlarda tans oýnap serden geçenim, şol gözeliň gözlerine gaçanym, girdaba gark bolan 18 ýaşym. Çolaşasyň geldi. Dilber näzine, Sataşasyň geldi söýen gyzyňa, Biygtyýar düşdüň gitdiň yzyna, O ýatlamadan gelen on sekiz ýaş. Göz astyndan ogryn-ogryn bakmalar, Wada berýä, wagty bilen çykmaýar. Agşam aýşgyna şöwür çekmeler, Bar wagtyňy alan on sekiz ýaş. Ähli ahmyr armanlarymy alardym. Indi näme etjegimi bilerdim. Şu diläniňe bitse, ýatyp dilärdim ýeke gezek.